Tamam. Ferhat, men sana aydypdym bilýärmi? Men hiç gaçan söýgülemiň güni ýykmaýan dep. Bilýärmi? Şunam şol biziň stand-up'da geldi. Hawa. Häzir şonu tarif edýär. Neydi? Ey Aydar, sen çal. Näme salsaly? Accompaniment. Güdaçki da kılsa da garap bilim bükülse de eger dünya yıkılsa da sen gönlüňi ýakman balam kynçylyklary çekerin soğan ýa kerin taýsany urup ýykaryn sen gönlüňi ýakman balam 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 sen gönlüňi ýakman balam gezeriz türkü eýrany bolup elemiň haýrany çöksede Hyty diwary sen gönlüňi ýakman balam näme geýsem geýdirerin näme iýsem iýdirerin iň bolmana dadyraryn sen gönlüňi ýakman balam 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 sen gönlüňi ýakman balam bayram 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 Jajkam, iyi dinle. Sen geliysen gelerin sen gülliysen gülerin sen ölliysen diýmersiň ha ölerin emma gönlüň ýykman balam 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 sen gönlüňi ýykman balam. Nätti? Razymy? Ey Feride. Şonno da nida bolno. Inne näme nida bolno bolýar? Murat, şu wagt göni dek dursun ara. Senki näme? Ýür gitdik. Ey meni, ýeri.